Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 22-nji marty Ala Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýas. Bugünkü gepleşigimiz söhbetdeşlik görnüşinde geçirilýär. Söhbetdeşlige den ha ekranda görüşmegi ýaly. TikTok'ta umuman sosial ulgamlarda aram-aram çykyş edýän biziň bir illeşimiz bar. Bir gutlakymly illeşimiz Hakykady Murat Nepesow. Murat aga, gepleşige Selamun aleyküm. Awa. Gepleşige hoş geldiňiz. Adyň sizin TikTok'ta esasdan çykyş edýän bilişime görä, mene özüm TikTok'ta ýok, ýöne oglanlar paýlaşýar sizin çykyşlaryňyzy, tanqid esasan şu aktivistler ýa opozitsionerler diýilýänler barada tanqid aýdýaňyz. Käwat meňe madym geçdi. Umuman ne şu gepleşikde bir sizin bir keseden bir pikiriňizi diňläýsem diýip çağırdım da. Umuman Türkmen opozisiýasynyň, Türkmen aktivistleriniň alyp barýan işi barada sizin näýil bellikliňiz bar, näýil teklipleriniz bar. Umuman onum diňläp durmaly biziň men özüm barada da näýil tankydyňyz bolsa aýdy bermeli, näýil belliňiz bar, näýil teklibiňiz bar. Sebäbi keseden gowrak görünýär da, köp adam bolsun ýa gurumy bolsun tapagy ýok. Öz kemçiliğini bilmek aňsatlat däl sebäbi Türkmenle özüni bilen weli diýen bir söýdem bar da, özüň bilmeklik bir welilik ýaly bir zat, şoň üçin özüni bilýän adam gaty teýrek bolýar. Esadan hem ýalňyşyna düşünýän adam. Şoň üçin tizgirini keseden teýinçi hökmünde bir aýda aýsaňyz ýa-ni esasan şuna aktivistler fiziýaly tanqidçilere, çepekçiler diýip bir at takýarlar, ýarlyklary bar. Başlaň çepekçi diýmegem bolam şol türk dilinden alynanlar, hakykatynda olar çapakçy diýmek. Allah'ın hava sözün vereyinde sorayan çepekçi demek, näme demek? Türkmen diline bağ mı? Çepek sözü olur. Enen şonu aýtjak bolýan. Millet ayırmak bir öz nemelerine göre çıkarılan söz başka näme diýsinler? Men şonu aýtjak, düşündirjek bolýan. Olar türk dilinden alýar. Türk diline çepek çalmak, ýa-ni çapak çalmak. Çapakçy diýmeli, ýa-ni hökümetiň siýasatyna çapak çalýanlar diýjek bolýarlar da, aktivistler çepekçi diýmek bol. Türkmence aýtsaň çapakçy diýmeli, ýöne näme şunu ol çepek diýmek ol köwüş bolýar. Türkmeniň gadymy şypygyna gadymy dille çepek diýer ekenler da. Onuň menem ilki şoňa düşünüp bilmedim näme üçin aktivistler şo çepek sözüni ulanýar. Onuň soň herede otursam türk sözü eken ol. Çapak çalýan. Indi size de şon ýaly daklýa da ýarlyk sizem şol aktivistleň dili bilen opozisiýerleň dili bilen aýtsak. Olar başka näme diýsin? O da soragym siz alalaşýagyň şol çapakçy diýen söz. Indi olar diýmek bilen sizi Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan siýasatyna çapak çalýanyň bir diýjek bolýarlar. Siz şu näme ýarlyk bilen alalaşýagyňmy? Şu at dilen. Indi men sana aýdyn, bularyň başka garalamany ýa götürmäni men tarapynda hiç şeýle suutnamalary, iştatlary ýok da. Men bulara ýoluny böwet bolup duran soň bularny bir çıkarmalar, çapakçy diýmeli, çepekçi diýmeli, oňa adamsy, buňa adamsy ýok adamlar. Men ýeke hereket edýän, gatar kyn bolum. Yo, indi umuman şu taýda neme deller? Men sonra berýärken bölmeseňiz gowy bolar. Umuman ýanky çapakçy diýmek bilen ýanky aýdyşmaýar bular sizi Türkmenistanyň hökümetiniň häzirki rejiminiň alyp barýan siýasatyny golloýjy, siýasatyna çapak çalyp şonu golloýan ýerlerde. Indi siz umuman Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň siýasatyny golloýansyňyz da men sizin çykyşyňyzdan hem görüşime görä bir garşy çykyş etmeýän ýaly şeýlemi? Golloýan. Indi şundan näýilik bildirýän aktivistleň, opozisiýerleň hereketine näýili sizin pretensiýaňyz bar, näýil belliňiz bar. Olaryň işini näme üçin gollaňyz, olaryň aýdýan tanqidlaryny yerliksiz diýip hasaplaýarmy? Boldymy? Hökümetiň alyp barýan siýasaty barada aýdýan zatlarynyň nämesi, näme dogry sizin pikiriňizçe? Men bu aktivist gruppan aktivistlerin kimdigini bilemokdum. O 2 ýyl bundan, 2,5 ýyl bundan bir TikTok'ta bir
Tinede otursam Dursultan Tağanowa diýdi. Aýny beýlekler bardy şo döwürde. Aýn ha Türkmenistanyna ýagy ýok, ýag gymmat, et gymmat, çörek gymmat. Aýn ha döwlet eýle, aý ýere sokatýarlar, näle bolup oturýar diýer. Men ama TikTok'um nämedigini bilmem oken. Bularyň garşysyna maksat Türkiýe diýip bir ýaşalarymyz bar. Şol ol maksatdan men tanam bu. Maksat karşılık görkezýär, bular üýüşip hüjüm edýärler. Maksadyň üstüne maksadym nomuryny goýupdyr. Men jaň etdim, näme bolup berýär o berdi. Ýurdu näme paýlaşy bilen zokmy, näme bolýar. Aýna şolar şonu ýaly. Aý bolupdyr sen arkaýyn bol gatdalyňda. Vatandaşlar bardyr. Ýeke dälsiň diýip bir göňüllük berdim. Soňam maksadyň ýaýyny oturýan esko diýip ady lakamly edi ady. O edi näme? O edi näme goýup. Şo giýipde bir agdan hapalap çykdy ýakymaňa. Bir ýaşly ýok, ýaş kiçi ýok. Aý bolýar diýdim. Mony çykardy maksat udaly etdi. Ertesi gün bir seretdim o matlarama gyzyşýan döwürleri Dursultan Tağanowa çykyş etdimi? 650 adam, 700 oğlay adam seyredýär o matlar. Menem girdim. Ýaşly sen kim? Aý men watandaş owa. Maňa diýdim şo gördüm de eski şolar bilen gatnaşýar aralary bir ýoş-ýoşdan ünseri uğradym. Gysgaldy aýdymda eski gerek maňa eskony çagyryň bäri. Owa. Aý eski jaň etdiler, owa habar etdiler. Aý bulam bir ýoldan gelýän eken öýde däl keyip çağaşam gowy. Owa keypem gowy. Men bilen gurreşler bilmedi. Aý sen bu mat gowy diýip Dursultan onu aýyrtda ýerine näme sokdy Nur Murat Annaýs bara Nur Muhammed. Nur Muhammed. Onun tanamy birinji görüşüm. Onu getirdi. Aý bulam ýolda. Aý ýaşuly sen näme diýen bize garşy çykýan kim sen näme sen näme bolup berýär näme aý saçyňa ak girip aňyrmanlar aý başlady üstüme ýykylyp durho näme diýip oturýarsyň bir sözüňi bir ýerle aý kepiň tümeker şondan başlady meni aýyrdylar çykardylar hoppa bolup duruldy. Ýa-ni men rolik çykardym bular hakda. Birinji roligim Nuru var, Nura lakam goýdum, Nur Şagal. Dursultana goýdum, Dursultan Alkaş. Esko goýdum Maşeni. Ýöni şolatlaryny hem üçin dak ýa-ni şo ýazlyk näme? Häzir diýdim o Farhat Durdiýew bar. Oňa lakam goýdum. Erteki näşip diýsen hani 2000-nji ýyl 2020-de näme walla konsulyň öňünde urullar. Şapadan idi Farhat Durdiýew. Aý şonu türkleriň nemesine kanalyny aý men gapyrgamy döwüdler, diýişimi döwüdler, näme etdiler, bir boş ýalyn maglumatlar burilan soň diýdim, sen ertek haýdýan erteki. Iş ondan soň başlady, ertesi güni nä görsem men oňa buňa ýaýradypdyrlar. Bular o matlar grupy, nämemişin agly birleşip bir aktivist diýip bir topar döredipdirler. Olaryň kanalyna ben bärden gir o matlar näme diýip user bolup geçýär. Hiçim adam ýok, user. Ana TikTok'a agda bolanda user diýip geçýär. Sıfır gidýär. Menem şonu ýaly. Aý bir gir görýän bolýan, şowur girýän oglanlar şowur tanqid edip oturýarlar ýurdy. Bular näle bolýar? Aşagda adamlaryň pikir edýär. Halkdyr bular bir gelip. Bular pasabnoy utka. Dursultan çykyş edýär. Pasabnoy utka diýmem, şu aşagdan aý ýene bu watandaşymyz bar, onlarla ýa şu öz adamlaryny çykaryp olaram bir gaýykda gurlap oturýarlar. Taşyndan beri bir rat diýse-de hüjüm edýärler üstüne. Soragym indi esas soraw ýene ýanka gaýdyp gelýän. Nämetini ýalňyş hasaplaýar? Bolýany Türkmenistanda hemme zat bol adip bolmaýar. Şeýlem bolçuluga ýok. Onu aly kun düşündim Allah razı adam ýa aýtdym. Agay ýa oglanlar gidin ýurtda hereketiniz edin bärde on ýalak o ýurdy bir ýalaňa soýdyňyz hemme tarapdan gömdiňiz, jaýladyňyz bolany okşaýda seslenmeýän bir
maskara bolup görmäliň diýsem o ters jogaplar berýär. Ana şondan başlady. Onun men ýoşu-ýoşdan bularyň edýän hereketleri dogrymy, näde dogrymy, opozisiýa kim, aktivist kim, talyklana uğradyma. Ay şeňem kanalyňa girýän, diňläp görýän, bularyň çorwa atalsy barmy, kim bar işlerinde? Bir şoňa bor, senki dogry diýip bir meni bir gollag berýär. Ýok, o bir ýaşullar bar, o 30 ýylyň nemeler, akulolary, bular bar diňläp görýän bary boş. Men sana aýdyn, boş. Emmesini Indi seyredin şolun hemmeti boş diýäňiz bolan bunça adam newjeli hemmeti boş bolup bilýär. Sizin hem bulan hemmetinden köp bilýän näçe da ýurdu. Ama bilýänler ýurdu şular. Şular ýurdu bilýän okmy ka? Ya sizin pikiriňizçe? Yo, men indi seyretde görýän alaly ýokardan maçlara saparykly falaly. Şoň grupasy bar, dilki şolar çykardy. Ana sen ýanyňa gelip taptan adını Bayram Allaly fara. Ýa-o. Interview berdi sana. Şonda näme aýtdy? Sen de şuma roliklerinde de duran bolmaly, aýyrmadyk bolsaň. Saparyklym hakda. Ýa-o. Bilenmi? Ana oglanlara, gelin oglana, o ýaşlaryň beýnisini çaýkap, ay men seni minister etjek, seni häkim etjek, seni kawmyn etjek, eýdiň, beýdiň, çykyş ediň, köpeliň, nämediň, dogry där. Şo dogry şo söýdiler. Dogry. Kim aýtdy, kimiň sözi? Bayram Allalyň sözi. Onun bulardan başka näme garasy? Bir maýk alypdyrlar stop näme? O bir $2. Olar bir $7-10 ay ýok bir sapar bolsa. Ay bolýa bulatlar hem geçeli. Bularyň dogry tarabyny men görmedim men. Bine garşy. Bolýa indi sorag, ýöne köý sorag da indi näçe rahmet migranty şu wadyna indi Türkiýede ýaşap berdi, hem Türkiýede ýaşap berdiňiz. Gaty köp rahmet migranty şu wagt ýaşaýar. Ýurdun ýagdaýy gowy bolsa şolar çykyp gaýtmadan şol sorag berýäsim gelýär. Yani men 99-njy ýyla çykyp gaýtdym bolýan. Şolar ýalat ýokdy, men daşary ýurtda kän türkmen göremokdym. Men soň Türkiýede bardym. Çıkanymdan soň bir kylyň içinde bir ýadraýdan bir kylda 2004-nji ýylda men ilkinji gedek ýurtdan soň çykanymdan soň men Türkiýeye bardym da. Şo taýda men bar görenim, türkmenlerden görenim, gazal almagy barýan, altın kümüş almagy barýan aýallar bardy da. Şolar feguda diýdiler, ardanrak türkün gazalyny alyp aňaryk Türkmenistan ýertip gymmatdan satýar. Men diňe şolar görýärdim şu aýal gyýlary. Erkek adamlara asla göremokdym. Bardy nemeler, çelmoşny feguda diýenler bar, ol bir ognugy şok feguda diýenler barıp şo türklerden bir tekstil nemelerini, önümlerini alyp gaýdy, egneşik alyp gaýdýardylar, köwüş alyp gaýdýardylar, her hili teknik alyp gaýdýarlar, satýarlar. Ýöne galyp şo taýda işleýän ýokdy. Men şoňa men hudaýlyk maýdy oturýarym. Şo taýda menin şu taýda galym işleýän inni 2004-nji ýylyň gurrun edip oturýar. Inni ondan bäri häzir 10 okul geçdi. Şo döwrüň içinde inni şeýle bir üýtdi Türkmenistan. Ýöne ýurdun daşy türkmen bolup durdy. Inni ýurdun içi gowy boldy. 2004-ge gelen bolsaň, bilmez söýdüň agynda. Men ondan soň bardym, ýakynan bark gaýtym. Meni deňeşdirýän-na. Inni häzir bardym. Soňky döwürler barýany. Ýöne edimeden ýeriň türkmen bolup durdy, öderem görgüli rahmet migranty. Şo taýda şol içeride pürmeli adamdan ýanky pohun artmaly ile ýaly görgüller, ýa aşhanada işlemeli, o nahar daşamaly, ýa gurulşukda işlemeli, etmeýän işler ýok da görgüller. Inni şol işler Türkmenistanda ýok. Şol ýa işleteň baram bolsa şonça gazanyp bolanok, başgalaň ekdep bolanok. Inni ýagdaý gowy diýär şeýlem, sizem şu wadyny Türkiýede gezip berdiňiz. Ýagdaý gowy bolsa sizem gelmezdiňiz. Indi şunu aýtmaklyk erwetlikmi sizin pikiriňizçe, ýurdu kemsetmekmi, ýa awraýdan düşürmekmi, ýa hakykat aýtmakmy? Şu meseleni çözjek bolmakmy? Meseleni gowlap. Bärik gelenlerini, men özüm näme sebäpden gelenimi oňa geçer, onuň şu halk näme gaýtdy bärik. Ýurtda $250 alýadylar aýlyk, şeýle ortaça alýadylar. Türkde $500. Kıvata ýokarsy. Men onu jaý aljak, maşina aljak. Ol hökümet aý berenok, bar gidin. Zorluğa salmady. Halkyň özü gaýtdy. Halkyň özü razyçylygy bilen gaýtdy. Çydaman gaýtdy. Adam pahir çydaman gidýär çagalar. Çydamazlykda adamlar. Bolýa sen onu men bir sorag da. Şumat näme Türkmenistanyna ajölün mami ýa eşitdiňmi ýa çörek gözläp beren barmy? Şumadyň gurulny nädäý? Bar.
Çağalar mektebe gitmeyen, çağalar mektebe gitmeyen, ana Maryň bazaryna, Bayram alyň bazaryna galtak taşıýarlar. Ýani adamdan ýükün näşe Onu çöp ben aljak gördüm, çağalar, barmen. çöp aljak çağalar yüzläp kilogram zat taşap berler. Çağaly ýok. Şolaň en atalarynyň eklenji ýetýän bolsa, şo görgen en atalar şotaýyp bar diýip şol dellalçylyk etmäge iyi bermez da çağatyn. Diýmek ýagdaý kyn. Ana şäherjewde arada lewapda küçeden orta arasynda oturup aýal maşgaly şol menim maşyn urup geçýänem bolsa ursun indi men da taýyn. Bir yarımdır bolor. Senki o haseme habarlarında berýänler wa saparyk telefon grupasyna günne ol habar berip çykarýarlar. Şolar çykarypdyr daşawda bir çağany görkezýär, hana diýe mutur diýerip oturýar diýe. Abur meniň uloldy bir alyp gördüm de seretdim bunu. Bir kiçik bir muturgany oturýarlar bir gyýjagaş. Ay böyle otaýsyny geçdik. Her çağalar diýe açlykdan baklaşka çöpläpýär diýe. Onam görkezýär çağanyň ýüzi ýokdy. Elleri baklaşkaly over nemese o negerlen sorutar negerlen çap Türkmenistan neler Türkmenistanda ýokmuş baklaşka çöplemek ýokmu Türkmenistan nädenlerine bir erwede edip görkezmek näme bulara bir internet näme Yo, erwet bolsa ýagdaý gowy edip görkezmek bolsa dogruçylyk däl. Yani barda bar edip görkezmek bolar ha. Adamdan eklenji gowy bolsa ýurtdan çykmada ana şo soraga jogap bereňdik. Adamlar baýa bolup çykan ok, adamlar eklenji edip bilmeýän, ýöne şu günneliklerini bir şonu gadany bilmeýän ýurtdan çykýarlar. Türkiýe gidip baýadym diýen adam mene göremok, ýöne Türkiýe gidip näýelim bolsa bir günümi dolaýan eklenji edip bilýän diýen adam görýän, ýöne Türkiýe gidip baýamak şu wagt ýöne guruluşy edip da edip mümkin näl. Tabii alyň ýarsa nemäge gidýär, kwartiraňa gidýär, ýaşaýçyňa. Galan ýarsyna ten bolýar $200 iý bereniň bilen aňyrda $200 baýap bolan. Ama bir guda, şoňa da düşünüň. Ne $400 gadan. Adamlar şoňa razy bolup geldiler. Men sana bir adaýdan ha Türkmenistandan. Ay bu köpsem ne kalkoz oğlanlar, kalkoz gıylar, Türkiye geldi, o Türkiye, o berde himmelat var, ne emetsen bolya. Başladılar, aktivistem çıkıyordu, beyleksem kovsi ervedi, ne mi diyecek bolya. Bunlar gelenine anırdan öz peydasi, özlerine bir kazanç deyip bayttılar. Sen men bilen razıylaşyansına, doğru değil mi? Yok hemmekşem şu aýdýana şu eklenip bilmeýän gadan şeýle gaýdýar. Eklenip bilmeýän meslegine çydaman gaýdýan ýokdur. Şey dip şu birazajyk bir gadana inip ýaşaý. Onuň ünsüýeriň çağatyndan zadyndan ýenesinden atasyndan geçip gaýdýar. Şoňa mezur edýän zat bolmasa adam çykyp gaýtmaz ýurdun taşlap çağatyn balasyn. Şeýdi gaýtmaz. Näme şu giden oklar? Kimler gider? Ne yurdu baranoklar näme üçin ne berde gezip baranyň bilen ýene iş ýokda. Anyň ýene şo günler görýän hükümeti getýärler ýene şonda şoňa goýma. Seniň çykyp gaýdanyňa 2000 diýerler 2000-nji ýyl. O bir men habarlaşyp dur. Habarlaşmak bir aýry gözüň bilen görmek, bir aýry halkyň içinde gezmek. O şumat oturan yerimde men sana bir atdy, şumat Türk'ün içinde Türk'ün içinde oturup men häzir gedaý görkezýänmi, açlyksız ýatan görkezýänmi, kaman görkezýänmi. O sen 3000 halky bar görkezýänmi? Bardyr, berde de bar ol. Ýewropada da bar şoňa. Ýewropada diňle er wagtlar bir orset döwrüne o bir ýurtdaşyndan gelip bar turist bolup Türkmenistana gelip o ýerlet köçeleri tuğru talardılar, onu akıtıp yamanlardılar, behtiyerlikleri, içali bulur. Şeyle yadına düşýän bolsa, doğru değil mi? İçali bulur, öz içinden dörüder, o kıynan sağlam, öz Türkmenleriň çykdy. Olaram kim bolup çykyp otyr, görüp otyrsyňar. Bolýa, bir udagny seredin, indi men özümden alaýyn, men şu hökümete görülmezçilik edip ýa ýurda da ýany edeýin waýdamok men şu zatlary da ýurdun ýagdaý gowulansa menen begenjek, men ýurda bar bildim, men deportasiýa etdiler 2010-njy ýylda bardym men wiza alyp. Ýöne sen gerek gel, sen ýalňyşlyk bilen wiza beripdir diýip Aşgabatyň aeroportundan meni iýberip goýberdiler. Näme üçin men baran bilen näme diýen edýän? Tebe men men näme? Men bar günä Yok, bar günä, yok, men eger men günäm bolsa, maňa biller ýal aýplama bar bolsa, men tutup türmäselerdiler. Maňa biller ýal aýplama yok, diňe bir zat da.
Benim sebäbim düşündirip bilmedim. Men hatyma elimde şol aeroportdan berilen hat var, men elimde şu adam ba. Şonu sebäpsiz. Ýani şul garajdana şul adama ýurda girmek gadagan diýip benim aýdýan. Tergetçi aýdýan. Ofisier aýdýan, ofisier. Men günäm näme diýen ol bilem mok. Ama tuğluma 20 yılın var ha, bu jurnalisti, bir taraf jurnalist sen doğru değil mi? Kim anlanıp bolýar mı sen şey diýişiň? Inni seret, inni ýonda seret da. Men izime goýberdiler. Men bar günem. Men talap etmedim. Bolýar, men bar günem. Adatlyk radiosunda işleýändigim boldy. Sebäbi men şo wagt adatlyk radiosunda işleýärdim. Olam näme? Men şo ýurtda kemçiliklerini aýdýan. Ben yetdim adam adatlyk radiosu biz üçin yo adatlyk radio näme ýamanlyk edýär? Näme ýamanlyk edýär? Hani ýurda näme ýamanlyk edýär adatlyk radio? Adatlyk radiosynyň näme ýurda haýry bar, näme peýdasy bar? Bolmany şo taýdaky kemçilikleri aýdýar. Yo şo taýda kemçilikleri aýdýar. Ýurduň içinde aýdyp bolmaýan zatlar aýdýar. Bolýan kemçilik aýtmalydyr ha. Yo bir gudaga kemçiligi aýtmalymy ýa aýtmalymy? Bar bolsa. Aýtmaly, her ýerde de her ýurduň kemçiligi madyr nemesem, edil bir bunýaly edip bir bolýar. Arşa oturup ýok, tatlary götürüp ne bir şey edip bolýar inni bolýar inni ýurt kemçilik aýtmaly. Inni ýurduň içinde kemçiligi aýdy bilýän habar teri işleti barmy? Ya kemçiligi aýdy bilýän adam mam prezidentden başga. Aýdy bilýän ýok. Sowet döwrüne bady men raýon gazetini işleýärdim. Aýdyp bolýardy ýerli hemme kemçilikler. Häzir Ünferkörün ne televizyon aýdýan, ne gazetede ýekje kemçilik ýok. Diňe prezident aýtdymy kemçilik? Şonu gaýtalaýarlar. Emma kimdir bir jurnalist häzir inisiatiwa bildir, plan ýerde, plan zat yaramaz edilipdir, yaramazatlar edilipdir diýsin. Şol adam işden gidýär. Şo jurnalistem bolsun, prokuroram bolsun, açyk aýtmak bolanok. Inni kemçiliksiz döwlet hem ýok. Türkmenistana da kemçilik ýeterlik. Ondan kemçilik ýankyýaly aýdylmaýan bolsa, onu şo ýagdaý düzeler dik garaşyp bolar minni. Kemçilik aýtmaklyk gadagan bolsa, onu siz hem bilýäňiz, men hem bilýän, kemçilik aýtmaklyk Türkmenistana gadagan. Diňe bir adam aýdy bilýär, olam prezident. Inni kemçiligi aýtma, nädip düzetjek? Prezidentiň öde nädip görebilsin? Ýekje oturan ýerinden. Ol daşawda näme bolýar? Ol Türkmen galada näme bolýar? Guşgudana, Marda, Lewapda näme bolýar? Oturan ýerinden bilip bilmeýär. Şonatlara Sowet döwründe näme düzedilýärdi şo gazetlerde çık ya merkezde oturan biziň ýol başçylarymyz gazete okap eýýäm. Telefon edýärdi şo ýerli ýol başçylar tankytlanan ýol başçylara jaň edip näme o adym gazete çykaryp berdiň diýdiler. Biz ýaly ýöne koýjy raýonyň jurnalisti baranna, ýöne etrabyň gazetyň jurnalisti baranna ullokan başlyklar algap berdiler. Adam bir gadiyede çıkaýmasyn diýip kemçiliklerini düzeltmese görseň, çok kemçilik. Ben düşündüm, sen netin jurnalist da, almaly halkyň içine girip bir ýalňyş ýerlerini ýüze çykaryp bir düzeltmeli, düzeltmek üçin aýtmaly. Gazete çykaryp urfadalyp bir howa özüňi şoň üstü bilen hem ýaşamaly, işlemeli, aýlyk günlük almaly. Ýagdaý düzeltmeli. Men günüm gowy men ştada da ýaşap bilýän. Men Türkmenistanyň ýagdaýynyň düzelmegini isleýän tankytlamak bilen. Köp aktivistler hem hemmeti diňe görübilmeli, şilik edip edýän ýa mesligine çydamany edýänler öýdüm. Mok şolaram ýagdaýyň düzelmegini isleýärler. Şeýlem. Ya siz ananız yok mu şu ýagdaýyň düzelmegini isleýän? Aktivistler mesela gelemezde Allah'ım men şu aktivistlerin içinde men bolsun real aktivist göremokmy? Bir seriýosny şumadynny ol TikTok'a girdiler, TikTok'u politika öwürdiler, türkmenler öwürdi onu beýlekiler milletlerin nemesini gurrun edemok da o bir eğlenceli kanal bolyn TikTok'u. Doğrusunu aýtsam girdiler aktivistler kelle geydiler. Diňe ejeň, bajyň, bolly. Onu gollam. Arasynda bir girýänsiň ha. Onu gollam mok bar, onu goýurýan. Ol gaýyzlar arasyndaky bolýan zatlar, söýüşleri, ýa-ni o da her bir ýyl hapadatlar we ulanlaram agdyny almaýan sözleri ýok. Ýöne aktivist diýende bir men sözüň agdynda şu aktivistler diýen ha görüp oturdum. Şolaryň içinde Ali Çodip biri bardy. Alişer Zaynulin. O bir soňçy fetýala kol saçy ýygyny. Men bir rol ýa goýdum şo temada bir. Nirden geldiň bir zomba ýala kol
Nirden çıktın bu öňden marja boljak bolly bir halky öňe sürüp her hili oyun oynap aýna edil senden meter ýurdy var ha ýöne gömüp jaýlap goýdy gürledi 24 7-24 ýanyna da nuru var. Nur Muhammed Annay. Näme bolly? Onuň men şoňa bir gün diýen, "O, nimken edýän göçümden näme diýip oturýarsyň? O näme düş görüp düşüň aýdýanmy ýa bu Yo erkek näme aýdýanmy?" yalan bagda diýýär. Yalan Patronatçylar diýär, "Ýaşul diýär, bir godaga diýär, sen ýalňyş diýerler meni ýalňyş çykaryp Ali çoňky dogry diýerler Zaynullyňky." Şumat näme bolly? Hani bir-birini pullaryny aldylar, gaçdylar, gitdiler. Onuň näil ananjak o bular. Ananlar ýaly adam bam. ýöne hemmesini bir aýakdan sürmegem bolmaýar. Bir daga hemmesini bir aýakdan sürmek bolmaýar. Hemme adam. Emmese haýsynyň adyny aýt, men şolaryň var ha. İkiligini ýalňyşyny men getirip berendir, duran ýerimde. Haýsynyň adyny aýtsa. Şu aktivist topornuň. Ýöne Dur Sultana näme şu Alkaş adyny akyp bersiňiz? Wagtynda gelene ýalanmy? Bolýa oň bir şahsy durmuşy bilen şuma nemede oturmaly. Kimdigini sen hem goýulýar. Ýöne şu wagt näme ýamanlyk edýär. Ödem şo görgüli bir opozisiýada däl adam däl adamyň hukuky bilen meşgul bolýar. Kim kösense kömek etjek bolýar. Näme ýamanlyk edýär. Ýamanlyk edýär. Ýamanlyk edýär. Gerek zatlarda o Dur Sultanyň goýuny oýnamasyna 3 ay men o ýabanjy şubada boldum, näme etdim. Sığınma alan adam hiç açan ýabanjy şuba girýär näler. Şonu ýatdan çykarma. Şoňkynym çykdy da, şoň Bar elinde sorap göreýin. Kaçyp atalgasy bar, ol Türkmenistan almadymy? Bärde arkaýyn gedi bilýär. Şoň üçin hem agdymdan agam gelse, garada gelse ogydy var ha. Teki demeli, ocak açdyň, sen arkasyny aljak bolup görleme. Dur Sultan tarnany wag eden etmişleri. Onu halam ok diýen men aýdy otyra tanqid edýär Türkmenistany. Ay biri gelýän bolsa bir çalaja bir köýnegini qara bar bolsa, o ne geýmän eşik tapanoklar hana balagy üstü hapka näme bu çişirip gürlemek gerekmi? Kimdigi belli bular. Bolýa, indi kemçilik ýurtda bar şeýle diýärmi? Onda näme dep şu kemçiliklerini barda bolýa, indi biz düzedöliň diýerler, düzedöliň. Indi şoň näme hil ýol bar? Bolýa, indi bir gara goýulyň aktivistler, opozisiýalar bir gara goýulyň. Indi ýurduň içinde kemçilik ýeterlik. Indi şo atlan gowlanmak üçin, şo kemçilikleň düzedilmek üçin näme dilse gowlar, näme hil ýol gerek? Ya şu ýol bilen, şu duruş bilen gitmelimi, tanqidleri gadagan etmek ýol bilen gitmelimi ýa-da biradarak ýol bermelimi? Näme hildir bu ýol bam şoň? Şoňa kysgaça men sana bir aýdyn. Hemmeňiz gidin opozisiýa bolsun, aktivist bolsun, öňe maýdyan şuma adam aýdyan. Türkmenistanyň içinde var. Yo Türkmenistanyň içine bar. Bolýa, Türkmenistanyň içine bar. Men bilä, kaptalyňyzdan geçerin giderin. Men diýerin, ha, oglan näme bilen öz aladasyny, öz bir nemelerini aýdyp düşündirip otyr diýerim, geçerin giderin. Ýöne ýurduň daşyna bu diýenler o bir ýere soktuňy, girme diýeletdiňiz. Indi şo siziň ýan kaýdýan adyňyz bar, ýan şol çepekçi diýilýänler, men olara çepekçi diýetim gelen okda, indi umumyň hökümetiň tarapyny tutýandan iň esas tutarygy näme? Bar gitde ýurduň içinde aýtdy da. Men aýdýan ýurduň içinde aýdyp bolýanmada şu zatlary aýdardylar. Men hem aýtjak. Men ýurduň içine barsam aýtjak. Ýöne men aýtsam ertesi men yok. Bilýäňiz näme? Näçe adamlar aýdan üçin gidip otýar. Aýtsam men şo taýda yo teredim. Men maňa garantiýa berebiljekmi? Bolýa ýanym bilen gidin. Ýöne men tanqid aýdanym üçin birden maňa azar berilse hökümet tarapyndan, mehkeme tarapyndan, siz men arkamda durup men hukumy gorajak, mysal üçin iň bolmanda. Oho, bu näme etdi? Kimçilik aýtdy? Men watandaş, men döwlet işgäri däl. Men seni yo, iň bolmanda arkamda bir neslen bir çeýsna adam, indi dogurçyly adam diýip düşünýän size. Bu şeýle ana näme şeýle diňde. Indi men hiç kanun bolanmak, öz konstitusiýon hukumdan peýdalan. Ýani men görün kemçiligimi aýdyp düzelmegini isleýän. Barýan hökümet edaralaryna ýa gaziýetde jurnallar çykyp men şolatlar görkezdim, aýdasym gelýär. Indi tabiatda urun edilýän zatlar da tokmak jurnal, diýär artikulok telejurnal görkezilýär şonu ýaly ýerli kemçilikler. Indi menem şonu aýdyp düzeldesim gelýär. Gaziýetde ýazasym gelýär, telewizionyada çykyş edesim gelýär. Maňa çykyş etdirirlermi? Etdirmezler, bolýa. Ondan diňe köçe galýar. Köçe çykypam, häzir men şo kemçilikler aýdyp urasam men näme bolan hökümete garşy çykyş edýän
Yani kıy vatan döni bolýan, ýene bolýan. Men ýygyna ýarlar, ýygyna ýarlar. Ondan ine men şu kanun hukum, men kanun hukumdan peýdalanma, ýol beren oklar. Edem iň Yok, ýötün kanun hukumu özün kıyınış idara mı ya sadik mi mektep mi sen barıp yerinde çözebilýänsiňa düşündürüp sözün geçirebilýänsiňa dogry Abi dälmi? geçmeden ne yapacak? Bolya geçmeyen olsa ne yapacak? Geçmese gelişli idaralar, gurumalar bar, men sana öğretmenler bulatları. Ya Türkmen düşünekmi? bana okutsa çıksın, ha, Yo, Türkmen sözüyle, şu beyle deyip, guramalar işleyen olsa, şu guramalar işleyen olsa şu anam da yardım böyle. veremezdi. Ama men sana o taýsyny geçme sana bırak aýdyň, aktivistler diýen näme etdi sana diýen. Aktivistlerin edenine näme bardy? Hani Murat Arzakov diye tanıyan. Doğru Tamam. değil mi? Tamam. Ona bir kömek edip seni yiyeceğin bacından otuyor. Tamam. Kim karşısına çıksa? Doğru geçim mi? Yo, aydı vermeli ne benim tankitleyen Ama aşıları. Yo benim şolum ha, benim yuvam tankitleyen. moğa benim tankitleyen son yali hareket et. Murat Kurbanov'un yanında Abdullah var. O näme diye geçen etten internette de dur. Ne men o atamın ölýän yeri. Bir sonra veriyor Abdullah. Sen nitin näme diýär? Men ne 10 000 sany adamy jemläp diye Türkmenistana girecek diye. O diýmek näme diýmek? Urşedy basyp aljak diye Türkmenistany näme? Arkamdan diýen ha Murat Kurbanow gelip diye taýin kresler geçecek diye. Halk näme bolsa şo bolsun diye. Ondan sen näme durursun? O taýda sen şuma 2000 ýyl gaýdan bolsaň bäri tohum tiýiň, hosarlaryň bardyra. Awo. Onun şu 10 000 tane adam içine girip bir kan dökülüşüp bolsa Gan nokçuk diye nerlere? kan dökçük girecek diye içine diye yaragıl girecek 10 000 tane ama menem şoňa rolü koydum. Abdullah 10 tane adam al karşıya o yurda karşı deyip men İstanbul'a gelmen yanıma men üstümden geç gidonlam. Sen hem şunu kurban verecek bolýan. Yo, näçin kurban berjek diýen, näçin ol çağalar, aktıklar, tohum, ti çıkarırlar, mene ýem gözüňe getirýän. 10 000 adam girdimi? Waratadan. Ha, girdim içine. Bular kontraktçylar. Kontraktçylar düşünýän dämi? Kontrakt baglaşan bular. Yo onlar ana halky garar öýdýän bada traýatlar gararlarmy? Yok, sen halk mı, sen kaptanla dur. Ha, sen hökümet mi? Gel berik diýerler. Şo pikir aýtjak bolýan. Awo. Yo men bilem oğlan niyetini bilem yok. Men olar aklacağım olamok, karalacağım olamok diýen tek olan plan. Nesini dinlep par ha. Men sana ýene orta par aýdýan aýdy oturna bular. Şonu ýa yurdu karalap, netleri dövjek, vurjak, yıkjak, yumurjak, bular kontraktlar Kıranisan geçti mi? Bärde bulara gol çekdirýärler. Şunça pul alýanmy? Alýan. Kontraktçyga sen nayomniga alýan dogda Türkmenistana girmeli. Türkmenistana baranda aşagyna gol çek. Sen ijeň öňden çyksyn. Kakan çyksyn, çağan çyksyn. Yatırıp geçip gitmeli. Şol atlara boyun alıp onun göreşi diýilýär. Yo bular şol atlar bile uçan bulardan näme garaşjak? Onun men sana sözüňi böleýin. Murat Kurbanow diýdi, men prezident boljak, inni internetde dogrudur, prezidentdir. Ana näme şoňa? Kolonistleýärmi? Ya beýlekilerin haýsysynyň ýerine düşerlik adam barmy şolaryň içinde? Emmes öz bähbidine. Yalanam bolsaýdy. Ha, on üçün taýla wagtlaşmaly. Saýady bilen, delili bilen getirip durlar. O gruppa bu gruppa bilen üstün açıp eden etmişlerini. Yo siz aýdýaňyz, hada sonra o adam kontrakta gol çekýär bular zat diýäňiz. Kim bilen kontrakta gol çekýändir öýdýäňiz? Ay sen goýulýan bulatlar, bular saknan arkasynda adamlar. Ne bayram diýip Amerikadan biri var Türkmen, o Türkmen şanzy oradan gurulýar. Türkmenistana diye prezident diye Amerika'dan almalı adam diye. Rıza mı sen şoňa? Amerika'dan Türkmenistana prezident bolup gelmeli. Beýleki dazy häkimler nemeler ýurtdaşyndan gelip ýolçylyk satmalylar. Yo, onna beýtsen onda oturup sen dinläp şu zatlary görüp sen o watanyň ýurdun şolara sen garşylyk görkezmermi ondan?
Yo daşary ýurdun adamsy gelip biziň ýurdumyza eýelik etmeli, dolandyrmaly, so ýalňyş bolundy. Sen ýurdun aladasyny etmedi, öz ýurdun aladasyny. Seni çık şey diyorlar. O düşünükli zat. Yok, o düşünükli Öyle zat. ben sayda yine bir yüzleneceğim var. Şu dile gelli şu aktivit ödül hasap edip görün var. Farkat dur değil. Sen varsın Farkat. Awa Farhat Ämediýe. Sen şuma Ankara'da diyorsun. Sen Ankara'da değil. Sen Silivri'de. Doğru mu? Silivri'de sen. Çatalça'da var kaydiyan kebap. Kimi koluyla şutturuz. Hı. Doğru mu? Gidip kaçıp o kriz ayarlat gidip görme. Men senden sonra geçeyim. Şu için deyip sibi toylara sövdün ha. Sen men sibi toyma yettin. Kan bilenem senden hasap çıkacak, hasap olacak. Men nomerim var seninle. Gel görüşeli. Sonra doğru var. Indi o anlaşyp sadece oturmaly elle var, on düşünşek bolmaly. Düşünşek bolmaly. Biziň hemen ha ýanky aýdýanyň zadyna da yetdiler. Mukaddes zatlarymyza ýejemide de yetdiler. Ýöne ol adamlar bilen olaň öz ýoly var. Olar ýaly metod bilen halkam düzedi bilmeýär, ýurdam düzedi bilmeýär. O düşünükli zat. Men oň tarapdarym däl. Ýöne biň aýtjak bolýan adam başga adamlar, mysal üçin jan teni bilen hakykatdan bir zat etjek bolýar, ýagdaý. Jan teni bilen zat etjek bolýan alamra goýsana bir boş gurulmalar hiç kim ýok. Yürekden ýapyşyp her kim öz bähwide. Öz var ya, qaragarny neme, ýüzü men saňa diýen haýsy gerek bolsa men getirip bereýin diýär. Haýsynyň adyny aýt, men saňa şol adam şeýle, bul adam şeýle diýip gaýdyp bereýin. Ya sen bu atlaryň içinde gezip gördün 20 ýyllar, 30 ýyllar. Yok, seyredin çok. Sen azatlıkta işleyen oğlum. Sen tankıyda yol ver. Yok, siz tankıyda yol vermeyecek bolýaňyz. Da tankydyň ödüm ama tankydyň gerek diýär. Yankı var Farhat dur diyor karamız. Böyle onu kattorlu koyun. Sansiya vermek. Türkmenistani. Sen üçün. Sana ne kızıklanıyor. Halk üçün doğru mu ya yanlış mı? Halka hayrı var mı ya ziyanı var mı? Sansiya vermek. Yo sanksiýany günäkärlere vermeli. Sanksiýany günäkärlere vermeli. Ýani halkyň üstünden ýani eziýet berip oturan adamlara bermeli. Şol kanuny hukuklaryny adamlara prezidente ya ministre veren oklar sanksiýa bolanyny bularyň berýän sanksiýasy girilýär. Yurttaşyndan yük gelmeliler, sen yurdun daşına çıkmalılar, yollu arrest edýärler, sanksiýa düşünýäňa. Aw. Demek sen öz pikirin näl halk üçin peýdalymy ýa ziýany barmy? Sanksiýa diýilýän zat köplenç, sanksiýa diýilýän zat köplenç tiýatry bähwidi üçin edilýän zat. Ýani halkyň bähwidi üçin näl? Käbir tiýatry toparlaň öz bähwidi üçin. Misal üçin 90-njy ýyllarda ara sanksiýa girdenlerine Saddam Hüseýne garşy jemlap girdiler. Ýöne şonno şo sanksiýalaryň Sonra şol sanksiýalaryň netijesinde ölen çağalan sany derman yetmän, çağa önümler yetmän, iýmit yetmän, ölen çağalan sany Saddam Hüseýniň hem garp bilmejek adamlaryň mukdaryna diýip hasaplandy şonda. 100 milyon sanksiýa vermediler de o taýda o ýurda Iraga neme diýdi? Yarag var ýadyrnyp Amerika girdi. Onun neti bakanda. Ondan 90-njy ýylyň gurulmagy edýän. O taýda petrol var, dogry dämi? 90-njy ýylyň gurulmagy edýän. Ondan sanksiýa. Aw. 90-njy ýylyň gurulmagy edýän sanksiýadan umman adaty ýylat kösenýär, ýani gaýdyşyny diýär, olalaşýan bilen. Ol ýokardaky baý adamnyň puly bar, olar kösenmeýär, olar iýmitinem tapar, dermanyny tapar, hemde adyny tapar. Şoň üçin sanksiýa ýoly umumyň dogry ýol. Ýani häzir kwagda mine ortada sanksiýa ýigdiler. Ortadyň çynonik ortadyň sanksiýadan ortadyň çynonikler kösenen, ýene ýylaty adaty ýylaty kösenýär. Ya Irana sanksiýa giri diýerler. İran'ın ruhanları kötenen o bay ruhanları. İran'ın adatı ilat köteniyor. Onam ne için ediyor? Sanksiya derdiler ne için kötenen o? Olar yurttaşına produkta gelen o, iştat gelen o. Sanksiya girirler. Çinonikler kötenen o, adata arayatlar köteniyor diyen adatçı. Yani şuna aydı. İran'da da son yani. İran'da da yol başçılar kötenen o, yine adat arayatlar köteniyor sanksiyadan. İran'ın ne açıylar veri ulu sanksiyan aslında. Onam ne için ediliyor? Şu sanksiya giyir edip
kıyınçılık töredip ilaty kösep ilat ayağı galtynna şol biziň halamaýan ýol başlamada agdardan aýyrsyn niýe edilýär da halky ayağı galdyrmak üçin edilýär halky kösep ýokardakylar kösemek däl halky kösep onun bu taýda da bilaňam etdirjek bolýanlary belki şodur. Yani Türkmen halkyny şeýde hatam aç goýup gassak belki ayağa ahyrdymy diktatordan dyýynlar ýa-ni diktatora aýrar diýip belki pikir edýändirler. Ýöne ol taýagyň iki uju bar ýa-ni sanksiýa meselesinde. Ol ýene halk közenip diktatoram gitmez. Halkam gaýta öňküden beter kösenmek ýagdaýyna gelmegi mümkin. Ol sanksiýa ýoly men öz pikirimi aýtsam dogry gaty dogry ýol däl. Ol siyasi aktivlik Şumadan ýene bir gyzyklanaýyn protest edýärler o Jenewada zatda bir 3 sancak bolup 2 sany bolup bir maskara bolup o portret goýup şo dogry hasapmy sençi? Öz pikirin. Yo näme sesini eşitdirip durmaly. Ýa kaýdyşym ýaly ýurduň içinde sesini çykaryp bolmaýan bolsa ýurduň daşyndan kim eşitmeli? prezident eşitden Onun adamları mı ya? Yok. Esasan prezident eş hökümet ýol başlar. Biziň Aňyrdak Türkmenistany ýol başlar görsün. Öňü bilen şolar görsün. Ýurduň içinde yetmeli. Ha? Şo derece yetmeli. Türkmenistanyň näme prezidenti? Başga ýol ýok. Başga ýol ýok. O namartlyk däme? Yok, näme üçin? Ýurduň içine barsaň seni ýok etjek bolup durkala, türmäde dykjak bolup durkala. Sesine ýol beren oklar, çykarmaga. Amma ýurduň daşyndan nimeli bolýar da? Näme üçin ýurduň onda içinde ýol beren oklar tanqydy? Onda ýurduň içinde ýol bersinler. Ondan daşyna çykmaga, daşyndan ýygyrmaga diýerler. Hökümet edaralar kene gurumalar zatlar gitsin barsınlar. Bolonok bir gudaga özüňizden bilýäňiz şoň bolmaýanlygyny. Özüňizden bilýäňiz şoň bolmaýanlygyny. Şo taýda oturan ýol başçylar teň ardyňy diňlär. Talep edýän adamlar özlerine gowuny ýetip çykýarlar, dogry dämi? Men eýderim, beýderim. Yok çıkkın. Yok çıkkın. Çıkan oğlanlara gurreseler näme ketenim meýnimde ertesi güne söz tapman ol bu ejeň barjyňdan otyrlar utanma. Yo bir namollar mokşularyň. Bir giden zady bir ýerik uýuşuryp garym gatym edýäňiz da ol söwün ýandyran bir ýerik talýaňyz ol alagyç ýandyran bir ýerik talýaňyz çilimjek ýandan bir ýerik talýaňyz diýen ýaly ogurlyk edýän bir ýerik talýaňyz. Böyle ayrı koymalı adam kim atlanır hani bir men bilýän nälerim sen bir pikirin kim var kimi sen bir açık bir şol adamky dogry şuň hereketler hem dogry diýip bir men ya Muhammed diýejimi men at tutulum gelen ok näme üçin sebebi düşündim at tutulum gelmese onuň näme diýip otyr dogrymy ýa şonu görýän on ataň ölýär ay adamlar ene çıkın eliňizden naruşluk bilen daňyň bolmasa aşsuz bir küçüğün bolmasa özüňizi ýakyn. Ey Muhammed diýeji, ogluň bar ýanyndaky o artlan diýeji. O boşuň. İkiňiz gidin görkezin. Aç boluň, eliňizden ýakyn özüňizi, soňam gurrun etip berersin. Yo özüň ýakmagy diýýäsem gowy däl, onu menem diňledim. Ol ýa kaýdýan maslahatyňyzy menem beresim geldi Muhammed diýeje. Eger ýa şol Şwitsariýa barmalydy. Kanistriňizi ýanyňyza alyp geliň onu ogluňy ýanky menem şonu aýdadym meli. Ya kanistriňizi ýanyňyza alyp geliň benzinni. Ilki özüňizi sowar koýdyň diýesim meli. Ya onu ýalda çagyryş etmek bolmaýar. Adamyň ölümine çagyryş etmek bolmaýar. Özüňi ýakmak, özüňi atmak ol çykalyga däl. Senem şonu ýalak, men senem kän ýerlerleýän, ýüdüňi öwemokdara Allah'myla. Senem oturan ýerinde Muhammed diýejem, şunu ýaljak informasiýa tapdymy, şunu ýal çişirip bara, gönüm bara, halka çykarýan dogrymy, ýalňyşmy, walatlary geçireňiz ok, analiz edeňiz ok. Mysal getirip berýän ýalňyş ýerimi, bir men mysal getirip berýän, çykyşlaryňdan biri bar. Hani Mollum diýip aktivist, o menen hem ýaşulara biri bar, Mollum lakamly. Hani o konsula barana şappa diýip aýtdylar, şolaryň içinde bardy. İki oglu bar, bäze maşgalasy bar, dogry dämi? Sen şolaryň semýasyny maşgalasyny näil çykardyň? Aýyn ha bilen ogly işe barýarka gelipdirler, konsulun adamlary urupdyr, bıçak çykarypdyr, öýüne girip. O aý seni öldürmesek bolanok, şoň üçin ýüzüňe näme? Kepçük ýok.
Dedem surat alıp aňyryk iýbereli şeýitdi. O sen aýdy oturýan bu şulatlaň erteki digini zatlygyny bir nujeli ya Yo bilip yo aýdýanyňy ullokan men sana yo düşünmedim. ullokan adamyň özi gurrun görüp otur. Ama ýanky temada bir açyk duroli, Yo durýar nişany dur. sen çykyp etdiňde, Yo sen bir konsulluğun delili bolmasa çykyş etjek oglan näle? Sen bir yo optuň ene seredin. arladyň Yo konsulluğun şu zatlara ama okuyup her tutun bilýäňi da. Yo görýän konsulluğun ýeri var ha, doktanky deden golýan ýerleri var. Ha, Allah murat diýdimi dogrudur. O näle çykyş yok edibersen hiç kim etmez o. yo konsulluğun Şu şu da meskiden bolýa konsulluk şolar ýaldatlar okuyuply dällejek bolýan. Ondan beter zatlar edip berä konsulluk. konsulla olur konsul uran Allah murat senem yok menem yok ýöne gören oglanlar maňa aýdyp berdiler. Men o bir çykyşymda da aýdandyr. Ol halyk arasynda bolan dawa konsuluň içinde oňa da kim günäkär priamoy dur sultan tagany bu. Ondan şu taýda Şunları bilermi? bolýa ondan şu taýda Giriye kapıdan nämemişik kapydan aýdyp ýeren dur o sultan howluda taga. durlar. Howluda dur. Kovla girýärlerde daş ýüzünden howlu bolýar. Awa Ona girýärde gördümi? O türkmenler pasporda oçura uzaltma girýärler, oturýarlar. Ay yüzlap adam dur, raýat dur. Ha, girdi. Adamlar yol ýapak. Una dur sultanyň gurrun yol ýapak. Şey diýen pasporda oçura dursun, haçana çenni şeýitmeli näme? O pikir etdi, ha, dur sultan geldi sen arkaňda bir. Dogry diýen näme gollar etdi. ondan şolar Arasynda da bir urmalymy? geldi näme? Sen Ondan şolar ýüzüňden näme? urmalymy? Sen ýüzüňden sıwatlar boldy şeýle diýe. O ýanyna kim atamrak goşulýar. O aýal maşgalaňam ýanyna ýollaşy var. Gelýär atamrady bir sapar kalgan merýä. Uni süsýär. Çapylýar maňly. Ha, Inni konsulurdy. bolýa inni Konsul işke bolýa inni siziň şu aýdýanyňyz erteki däli. Ýanky aktivistlaň aýdýanda erteki bolsa ýene bir zat bar. Şu taýda ara durur ýene biri bar. Iki tany şu taýda jurist bar, Türkiýeli jurist. Onu Türkiýeli juristlerim ýalan söýleýär. Şonu görenler bar, görýär. Eminle şu Türkiýeli juristin näli ýalan sözlerini men getirip berýän. Aýal bar ha üstü demeli. Haw. Ýapylgy aklawjylary. Ay Haw. Türk pula gelen ha olar pulny bersen niýe diýsen gylgaşyp berenler. Bolýa gelip o kanalla interview berýär. Ni Türk bir programda o kakoda bir gerekmejek bir kanalla türkleriň sonuna men dinledim. Näme diýip gurly? Ay biz diýe geldik diýe adam ýalyk diýe o taşynna diýe bir ikagal video düşüp prezidente hatymyz bardy, goşurmalyk, gaýtmalyk. O men niýe içine de girmedim diye. Kapıdan görem ni näme de aklawçy da bir kanuny nämeni bilýär. Beýlekler kaptan naklar aýdy o. Her bir ýurtdan gelen ýaly. Hemmemiz birle girdik. Aklawjym durdy. Oňa da şappat diýdik gurlap oturlar. Oňa näme diýjek? Ter gurlýarlar. Hertiniň gurrumy ýalňyş. Onu men Onu o taýda men eşitmek Türkiýe Atamradyň gurrumy ýalňyş, o taýda Ali Khanyň bar, Ali Khany soraýarym ikisini bir wagtda sorak etdi ikisini. O näme? Hani Kakmrat Hıdır var ha. Kakmrat Hıdır. Men onu terörist diýip berelim. Badyrly. Kakmrat Hıdır bilýär. Bilýän. Şo kanalyna çykyş edip oturýar. Atamrada bir sorak berdim. Atamrat bir zat diýe. Ali Khana diýsem Ali Khan niye yok diye ama hiç kim yok diye Dur Sultan Bey beýgirmat diye. Atamrat näme diye. Bu Atamrat da yalan sözleyen. Atamrat da tapsan adyny o. Men prezident boljak diýip beren Rahim. Näme? Bilem. Tapsan adyny. Orça urlagan. Mangol zopat. O taýda ýok onu ýaladym men. Bilemok diňe şol Atamrat Taparow, ondan ýanky diýen Alşyr bar. Dur Sultan var, ýanky Mehmet Abaly. Mollum ağa var. Ahmet Rahman. He, olanmadı. O ay dotyna o diye Dur Sultan gatyryýar mı diýeni şeýle düşünür diye. Yetik mi yetik demiş o söz. Gördüňmi? Bolýanay bularyň bar ha.
başaşak kesinler. Yani Umuman sizin yakışan gözüňizde, yerleri ýaly. umuman sizin gözüňizde Türkmenistanda näil bir problem bar bolsa şonu goýan adamlar, yaramaz adamlar, şolar halka da döwlete de diňe ýan adamlar diýjek bolýar. Şolar halkyň bäkliğine mara. Onu näme? Adam var, aktivist var, anti aktivist var, onun aktivist tumok var. Doğru değil mi? Käbirsi pikir edýär, men ýa patriot. O sen hiç kim değil. Sen bir gücük peşke. Görülen keplerin, çıkışların görüp görse. Näme diýjek bolýar? Kimiň arkasy bilen suwalýar? Sen bu kakoyda ur. Näme diýin? Sen bu abiýek. Aňyrdan geldimi şu programmany şunu gürlü. Bolýar, şondan başga temany üýtgetmez. Olanlar men aýtjak bolýan zadym. Normal bolun, gezin, ýaşaň, sizem bir aýryp taşlar ýaly Türkmenistanyň raýatysyňyz gynanýan. Ýöne ýalňyş ýol saýlaýaňyz. Bu näli edilen o. Bäri oýun oýunjagam däl siziň agzyňyzdan çykýan sözler. Her bir sözüň bärde oturup adamlar absurda diýär. Şoň üçin size garşy çykylýar. Bir dogry tarapdan özüňizi görkezin. Ýöne ýalňyş ýol bolsa, hä biz bärde başlaň bizden gelin. Kafa açık. Borunno bir gudaga gelip şu gepleşige gatnaşan üçin minnetdarlyk bildirýän. Tankit gerek. O garşy däl siziň edýän bellikleriniňde men radylaşýan diýiljek däl hem maýdan pikiriňiz bilen bolan ýöne keteden bary bir tankit gerek. Biziň hem işimizde aktivistler diýilýändiňe, opozitsionerler diýilýändiňe bir işine belliňiz wagta aýdy bermeli. Ýöne sizi kemit etmäge ýa siziň başga birleriniň mertebetini, şahsiýetini kemit etmäge hakyňyzdan ýok, olaňam haky ýok, oňa da düşünmeli. Şeýde pikir alşyp durulmaly la, şo pikir alşmagyň netijesinde ona hakykatlar peýda bolýar. Dinleýijilerim näşular ýaly diskussiýalaryň netijesinde özleri netije çykarsynlar hem aýdylýan iki tarapyň hem garaýşlaryny dinläp, ana mene şoň taraplary. Onuň üçin ýene bir gedek dinleýijilerde ýatladýan Burgut lakamy bilen TikTok'ta man sosial platformalarda çykyş edip beren ýylyşlemizden birin hakyky adam Murat Nepetow. Gepleşige gatnaşan üçin köp sag bolun. Gepleşigem jurnalist Allamrat Rahim bolup bardy. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.